ol koca senetkär Baba Gammaryň mehri ihlasyndan dören dutarym. Gaýgy hasrat basan buzyk gögünler owadyň ýaňdansa erer dutarym. Oğlan bagşyň oğlanlykda oýnany, çuwul bagşyň ummanyna boýlany, şükür bagşyň ar namys diýip saýlany, mallagan oluny sayran utarym. Müňläp mukam perdelerini iýnimi, seni dinläp insan ogly ganymy, ýaňlanyna gara däliň ýanymy, gözi ýaşly bagry girýän utarym. Ne ajap ýaňlanya pürlägän pendi, seneden har saklan baynamaz şinni, Han Sehet Ustanyň ustad perdendi, jepbar bilen baga giren utarym. Bituruk meniň goşa-goşa täji bar. Biri magtymly, biri goşa tar. Şol goşa gudraty jahan haridar, şöhrady jahana ýaýrandy utarym. Türkmen deňär sen hanymanyna, taçakdaky pek mukaddes nanyna, saýra ýene şanly döwrüň şanyna, baky gelli döwri döwran utarym. Şu kina film meşhur estrada sadanlary we aýdymçy kompozitor Bally Hajoğlunyň ömrü we döredüjilik ýoly barada. Şu kina filmi görenden Halipa Sarpoýanyň ömrü ulap bolsun. Yaman görüyor. Hasan ne oldu da uğrap oldu da. Alo bana. Vallahi yani kendin ama. Lan oğlan adamlar dünýeden ötüp gidýär, ýöne taryha galýan zatlar. Plan başy bilen planlagam dost bilen kendimden ýatdym olýar halkyň üçin. Şu garawa çağda soňky 2000-nji ýyldan soň ýatdym agarlar joğlunlar da. Fatli Hacir.
kalır yoldaşlarım. Böyle aydınlar bu tarafa yoldaşlarımla erteğimin ama bağlığınızı yine konuda doğuşur. Çok sağ olun. Kaderli kuvvetler. Artıracak. Yok mu artıracak? Ağlıma garı gözlü yarım. Ballı kaçın. İyi buraya, Türkmen halkının öz yurdunu, her yurdun geleceğini de bilbil ağzını, kanatlarını bir acayip fazlayım. Ballı hadi şunu diyelim. Bunu öz bakın, bunu lokan. Çoğuluklu gelip özüm şeyde olur. Şu küçük uygunluğu bilen, adam tersinden gelmez. Şu gelen özürüp karşılmadan, doğruna istan vakılaklar var. Türlü bağışlar çağır piyade, iyiyende ve yani teşekkür kalmış ballı hadi gelecek onu karşı oturan adamlara, bir ballıların yüzünü koydum diyecek yani bunu lokanlık. Niye mi koyduyor kadar? Bir adamlar iyi üstadın şahitlerini gördü adam Allah'a geldi. Burada gelin Ankara. Allah'ın büyük yine şu büyüklüğünden sonra Allah'tan ağlayın belin ettim. Çocuğuna geldim ineyim. Bir söz ayıp tereyden izine ne yapayım? Şu 10 yıl değerli akıllara bile yavrum. 10 yıllık Milan'da ne mi bir her gün bir dosyalar duşmanın için bir bahane verir. Edil bir Türkmençilik bölüne terilerinde niye meğer kadiyen doğru bir de çıkıyor. Yönüne eyle orada yürek dışından bulan didarlaşma için. Adama mehteşlerden yok. Adam yıkıcı da mehteş. Onu bilin didara mehteş. Şol köylü dosyalar bilir. Şol hiril doğrularda gelen yürek dış dostlar bilen, zorlar bilen bir didarlaşayım yıldan söyleyelim. Hemen bir adam yüreğinde besleyen zaten öyle yapmıyor. Ultoy'da edil var, sana önümüzde yok yönü. Yerin 10 yıllık edil. Bugün tevir bağışımdan çağırar, lefine kormaz edip çağırdı. Karayap oğlunun muhim, şunu bileyim arzu maksamında etkin telefenimizden evlenip halka hezbe, sallay önerdi. Toyu atmışmak, buna maddi darlaştırmak, 20 yıldır mihter ettik. Durumunun kıyıçlarını hiç sorun, Allah'ın çağıran değil, Türk'ün çağıran değil, duymadım. Gönlü estilmedik toy, gelin toyum vardık, oğul toyum vardık, kayı toyum vardık, ağdık toyum, sünnet toyum vardık, koyun toyum vardık, yöne yıllık toyun tek kuramdık. Sizin bereketli yüreğinizde birer aydın sağlıkla gelir. Aydın sağlıkla sizin boğulunuzu ağlamak için. Bakanser, tarihi kanser olup, bakanser, şeyde belli bir devrun ahirki cemreç kanser olup gidiyor. Sebebi bakanser, köp, iyi dostlarıyla hoşlaşır. Yürektaş dostlarım, kaybeller bilen ömürlük hoşlaşma minutta yetip gidiyor. Son şeyimine şu mehvan dostlarıyla hoşlaşmakta insanlıca hoşlaşıp kantetlenme devam etkili otur. Son şeyin sayıda şu mehvan etkilenme hayır ayrımı dinlesleri geldi. Sonra isterler koyunca ayrılmayıp verecek şunu. Koyun Tay'daki yerine yatırılacak aydınlar Ballıkhan'dan bütün ahal ülkesini yekete doğsun kurban için
için ile şu yerine yetirecek aydınlar tüyürümüzden soğuk günler yerine yetirecek adam ömrü kıyıksız ömrü olursan asırlardan asırlara kullanacağının artık çoğuluklarına yarlayarak kadar yerine 50 yıldan şu kıyarlayı barliyatıda satılmayan yerine vuracaktığını bizim hem anlayız. Şeylerin şu yerlerini öğretmek için katlaşan artistlarında bizim Türkmen halkının ardından olu minnettarlıklarını yadlayız. Sebebi yerlerini son tayin kurun adam ve şu kanserliği öğretmek için görünmeyen adamlar ahlak edip can çektiler, kaydedip ederler. Sizin bir gün ideal yerleriniz varsa benim gelecek ki Türkmen halkımız için adırlanılmaklı albümü kalır. Ballı Hacıyev 1959-njy ýylyň 8-nji sentýabrynda Mary Trabynyň peşanalyk obasyna dünýä ýenýär. Oň kakatyna Haja Atamammadowly diýerdiler. Haja aga Mawtmul Pragynyň we beýleki nusgu şahyrlaryň ähli goşgularyny diýen ýaly ýatdan bilipdir. Diňe bilmegem däl, many mazmunyny tirip şözgüdünem aýdyp bererken. Hajaga çağılık killaryna aýdyma-da hiňlener eken. Emma kakaty, oglum, hergiz aýdyma aýtmagyn diýip wesiýet eden soň, ol ata wesiýetine wepaly bolupdyr. Bally Hacıyewiň ejetine bolsa aýna gözelene diýer ekenler. Toya ýasa ýarap, elinden ähli hünärler gelennenmi, ýa-da obaň maslahatçysy bolannanmy oňa bütün oba aýna gözel ene diýip bildiler eken. Maşgalanyň 3 ogly 4 gyýdy bolupdyr. Ballynyň hakyky ady Täç Muhammed bolup, ejeti hemişe hüwdi bilen onu söýer ekeni. Meniň ballym ýatypdyr. Ýaňy uka gidipdir. Oýanlyrmaň ballymy üstüne gül bitipdir. Şondan soňam dillen dile geçip, şol ballymlar ahry bally, ýagny has ada öwrülip gidipdir. Bally Hacıyew ýaňy dil bitenden aýdyma aýdyp başlapdyr. Oň ilkinji ýerine ýetiren aýdymy, ey mektebim jana jan, ösmekke jogenim diýen aýdymlary 3-4 ýaşyndaky aýdyp berer eken. Nere savarada bilýän goýan zatlarmy aýtmakçy, şaga döwrümizde de özümizem şoňa gaty aýdym tarada ýykgyn edip, şoňa gydyklaryny bir döwürde sağlarynam çarlyk aýdym aýtdyk. Soň balyn derese ýetişdi, ol hasam alyp götürdi. Ni peşanaly owaty Ballahjyň ady bilen tanylýan eken, gaty köp ýerde köp adamlaryň aňyna. Edim toýhanadan geçen magyşdyr. Öz aýdymlary bilen, öz adam kärçiligi bilen özüni tanadan bagşy. Mektepde okuan ýyllaryna ol ähli saz gurallaryny ustatlyk bilen çalyp bilýärdi. Bally Hacı 1-nji 8-nji klasy obalarynaky 15-nji orta mektepde okudy. 9-njy 10-njy klasy bolsa Mar şäherindäki 6-njy orta mektepde okap bilim we terbiýe aldy. Şeýdi bolmaň soňra mektepde okuan döwürlerini men özüm hem Sewdawyň işlemden şu şäherde işlemde ýanymal gaýdýadym 6-njy mektebe ýerleşdirdik, şu taýda okap başlady.
hele hem neşi kağıt başır adamlarla doşan irden ilen soranlarına vallahi cin oğlundan ne angolin biliyorlar da onun şolum wonurlar. Şumen ýaly nunglar adamların halk aydymlamada düşünmeginde vallahi cin roly gatulu boldy. Ol ýagny şu millet hadurallarynda çalynýan taadlary, aydymlary estradan üstüyle bir adamları anhatıra koyu düşündürmek. Enge düşündürmek hem değerli şolun lezzet almagyny aty rol ulu boldy. Dil ödüme ýaşlygymdan çağa döwrümden soň ýazgylaryny dinläp aňyma girdi. Ondan naşaram şu obamda toýlara dagaralara gelýärdi. Şonu dinläp, şundan gulagym ganyp çağlykdan şu Ali Pamir Ballahajiň aydymlaryny öwrenip başladym. Ýene bundan başga da aydymsy sadanlara şu aydyma başlamagyna, aydymsy sadanlar bolmagyna Ali Pamir Ballahaji sebäp boldy patatlayan. Ballahaji hakda gurulunta var. Ballahaji diýen Allah Teala'dan beren asıl güýçli üşügi Allah Teala'dan beren güýçli zekili täsiri hakdan çelniýe turupdylar edi. Hakdan çelniýe, hakdan çel bolan. Ol ýaşlygynyň saat bilen ketellen olan, saat bilen ketellen olan. Çağa kada onu dinläp tane mektepde okuyan döwürlerim. Saat bolsa başga hiç zat gerek değil. Ýa-da mektebin saat vuran goýulýan bir otogy bar. Şoňa barap duran akordeony açman şoň klawişini ellep şeýtir sonda eýen dinläp eşitibilen olan da saat. Ýyllarda ýokary okuwçy aýlarynyň arasyny fakultetlerin arasyna geçirilýän bir konkurs bardy. Şol konkursy geçirilýän döwürlerini men güneş andamly işledim. Meni o hojalyk institutyna çağırdylar. Oglanlar bilen taatlaryny dağıtdan köpekleşmäge. Şonu bardym o hojalyk institutyna bir topar taatlaryny çalyp otyr. Arasında bir akordeon çalýan olup, ay tölüme ömrüde kol diýetin elip durda, ýaman gow çalýan, o çalýan ola soň teredip oturdum, Ballahaji eken. Şoň bilen epet işledik, şo daýda bir näçe taatlar işledik, Nur Halmammedowyň aýytlaýdym kinotundan bir şoň taatlaryna bir kompozisiýa etdik, başga taatlarym bady. Ýöne ýöde ortamur gurulma şilawek orkestr denil adam orkestr ýöküde akordeony bütün orkestri ýöde çekip oturup da ýöde alyp gidebilýär. Öňüm eşdädim 6-njy mektepde şuňar talantly oglan bady. Ýaş wagtyny ol oda hallar çalmany öwrenen, halk hallaryny hemme. Ýöne özü şoňa görenmekdim. Ondan men wagtyma men 3-nji kursda kam, men inim alt bilen altan flötista, alt bilen Ballahaji o hojalyk institutyna girdiler. Giriş egzamini eldiler. Ana şonu tanışdym Balla bilen.
3 ay ben kontunda da yaşadım. Ondan Akberalif deyip FOP'un dekanı vardı. FOP balına fakültet apşesinin profesi değil. Yürüte aktıydı almaz var. Son yaman olmadı adam şeyler gollu etti bize. Ama olam inanma köplanten muzikantlar, aydınçılar gelenini girişe zaminine abituriyentlerin çıkışı oluyor da, yürüydü çıkışı oluyor da. Ne ayır baha ver diyerlerdi. Ben sonra baldin sunmadığına şeyler bu baha verdim. Öldüm hayranlarım onun sunmadığına. Halklarlar çalanına. El şeyler süyeceğim. Mesela Almarlı atların Alya, Ballı Hacı. Bunlar Günnor ansamblımız vardı. Ana. Sonradan o girişe zamin üstünlükli tamamladı. İlk okula başladı. Vallahi kaka var adı aysan 1987 ya 88 yıllar olmalı yanlış mı? Kakam Fahir Germanya'dan bir mantfon getirdi, şarp mantfon. Bizim evde balınca şu balı kakan kaset alı şu mantfonunu bile geldi. Ben ne açınca yazıldığını bilem o. Dem cevap ya balınca klas bağdır siyah yoktursa. O adı aydın sağlığında yemediğini milyon okuyonu. Balı Hacı'nın sesini birinci kere ana şu mantfonu öğrendiğini dinleyip gördüm. Kakan Fahir'in öğren katı sunuda hürmeti uludu. Aydın sağlığı şeyle hürmet oyyadı. Balı kakanam goğurt dinleyedi onu. Şu 4-5 tane kasete geldi de sonra biri Allah'a sıkılmay. Birim devlet yetim Fahir'in uzak kasetleri. Bir Balı Hacı yeni bir sanım sonra geldi. Yeni bir defa isimli kasetler. Diyecek kolyanış olan içinde Türkmen kasetleri devlet yetimine Balı Hacı değil. Balı Kaka vardı aysak Türkmen estradasının bir ilkinci fundamentlarının biri. Birinci Türkmenistan'ın akordeon çalıp Aydın Maydan, Mehmet Çarif. Bundan geldi şu olamamı iyi diyenlerim Balı Kaka'da nasıl? İlk sağlarına hükmünü başlaptır deyip biliyoruz. Ulu başların yanına sağ çalıptır deyip biliyoruz. Köyün halip olan aydı şeyler, köp sağlanlar, köp bağcılardan kendi aydın biliyormuş. Sağlanlar halkı köp bağcının yanında çalan son, kendi bağcıdan köp aydınları öğreniyormuş. Onun sağlanlar bağcı olaysa eğer bağcıdan hem öldürüyormuş deyip köyün halip olan gurumu var da. İlkinci köyüne yazılarını 3 aydan yazısını dinleyip gördüm birinci. Bilmem kulüpte mi, toylarda olma mümkün. Bayram Ural Alif, neresinden inti yarımlatacağını bilerek okuduk da şu köyüne arşivler var iken, şu dövrler 2001 yıllar, birinci ikinci kurtulatlarında okşuyup şu köyüne yazılarını dinleyip gördük Balı Kaka. 78-79 yıllar, şu birinci Magnetmentat'ın usulüyle şu Balı Hacı'nın sesini dinledim. Şu ilkinci yazgıları olmalı. Meyhananın ho meyil içtim gana hey ganan. Ana şol aydımlar ulumuzda gally. Başka da Türk aydımları vardı. Şeyle saat bilen aydım enni gan gelip bir hil öne çekýärdi. Beýleki dinleýän aydymlardan has bir hili men ýadymda gowy öne çekýär. Ýene dinläsim gelýär. Ola görüp otursak şol men gowy dinleýän aydymçym. Kakamın maşinada bat da şu magnetofon şonu dinleýän aydymçym Balı Hacı eken. Balı Hacı diýilende muny ýaklamak üçin, muňa söz aýtmak üçin sözlüğüm gowurdan olmaly. Ol ilk bilen olar ýalyk sunwaty almak üçin Allah'ın özünden gelmeli ilk bilen. Halklaryň barynyň ýüregine ýereden üçin büyük sunwaty olmaly. Men bugün kunda Türkmen halkyna özüniň sirin owazy bilen, eliniň ýetiligi bilen Türkmen halk aýdymtaýlar klavş instrumentine geçirip Türkmen halkynyň içinde ýol goýan, Türkmeni özüniň bir sirin şeýle aýdymtaýlar bilen tanalan Türkmenistan akanynyň artisti Balı Hacı men ýakyndan bu çörek iýmeden netibäni çekdi. Oňa bir näçe halifalar şol bilen birlikde kakamyň özüne nowatyny beren bahasyn özüm ýandy bolup eşitmek ýeserek.
Nasıl ballı arada aytsam bir istirada diýilende döwren bir millilik bolmaly. Şol olanlar şu halipeler arkada özünü dinledip şol rewawi halipeler arkada bile konsert berillerdi. Ona annerdi bagýar. Ona bir ballı hazy olar ýaş olanlar da. Ýani şolara men ýankyrysym ýalyk öz ýoluny tapan aýdymçy. Balgacıyım öldüm yaşlığından ulu halife olan hormatını anamına iyi olan halifede öldüm. Tanur Halmahmet Fırat'ta olan. Yani il içinde eşitilen gururlar var, adadan arada geç gururlar var. Gat yaşlığından aramada Nur Halmahmet Fırat'ın gat şoma gövün yetenliği var da gururlar vardı. Sonra Nur Halmahmet Fırat'ın ulu baka verenliği vardı. Gururlar eşitlik halifelerden. Balık hakan dinlep kän olan alhamalanlar. Kän sağlanmalar, o ilm düzümler, hasap näme, ahal yol näme, mary yol näme, zamana näme, ýollam näme diýen balyk hakan dinlep bilenler köp sağlanmalar. Kän başlaryň halk aýdyma, o sevgi görenler balyk hakan dinlep. Ballı Hacı'nın ada wadasy 1980-nji ýyllarda vilayatymyzyň çäginden çykyp ýurdumyzyň dürli künjegine ýaýrap başlaýar. Bu habar Nurhal Mämmediň hem gulagyna iýleýär. Seň sağlaňy edil özüň ýaly saly bilýän ýigit bar. Nirede o ýigit? Marda. Gele görsin ak pata berip göýbereýin. Günlerde bir gün Ballı Hacı Nurlara barıpdyr. Nuru iç kotowda aýaly bolsa biş düş edilýän aşganada öý işleri bilen gara başlaryna gaýy bolup otur kalar. Ýerelgidäki pianina mylaýym sesi ýanglanyp uğraýar. Aýetlerimdäki sazlara Nuru tesinip gidýär. Şo diýenleri şu bolsa gerek. Oho, Ballıcan bu senmedin. Didarın görmesemem adı wadan aşabada ýaňsally. Berekella aýnym diýip Ballyny garsa gujaklaýar. Ballam ondan kim galar ýalylar. Sawol halifa. Näme urunan bolsam senden baky minnetdardyr. Kinolarda döreden sağlaň çalyp kämillige ýetdim. Ömrüň uzak bolsun. Şoğun Ballı Hacı olarda mehmançylykda bolup saat söhbet edýär. Haçanna ol gaýtmakçy bolanna Nurhal Mämmed şägirdiniň ellerini berk gysyp "Inni ölsem armanym ýok. Meňe ýylymy dowam etdirjek hakyky şägirdim bar eken" diýip onu ýola salypdyr. Türkmen halkymyzy Bally Hacıyew özüniň aýdymlary bilen çuňur at goýup, ýyl goýup bilen başlyk berdi. Aýdym maýdanda ondan çykan owallary görüňdi. Ya öz aýdymlaryny aýdyp akordeonny öz aýdymny kowalanyna barmaklaryň aşagydan çykan owal hasa berdi. Sungatda aýtsak, sungat ýoluny men öz kakam Bally Hacıyew barada aýtsak, kakam paýer şu kiçiliginden, şu çağırlygyndan aýdym sada şeýle höwesi bolup, şu kiçikde
Şu çalıp kakamın öz doğanlarım Aydın sazdan yankı aydım orta mekteplerde çıkış ediyorlarken sonra kakamın hövesi hasam ulu bulardan geçiriyor da Owalarnak 15-nji orta mektepde mugallim bolup işledi. Owa medeniyet öýününe müdiri bolup owa doşlaryna hyzmat etdi. Ballacı arada istek soňky 1997-98-2000-nji ýyllarda men özüm şoň bilen bile saganlardy edip vilayatlaryň ähli ýerine konsertlerde, toý dawaralarda, garrygalada, Gyllarbatda, Çendirde, Kerkide, Hojambagda aýşy öýgür tuğruma aýlanmadyk ýerimiz ýok da. Ýöne balan ýerine de şeýle hormat wady halk garaşýar da. Düşünmeden eýen olgak gelip Ballarayka geldiňmi? Bu ýaşykda bardy. Şimdi şoňa bir aýdymlar zatlary bir ýa-da aýdanda ýa-ki şu aýdymyň gapdaryndan çalýan saatlar bar da. Ana şo saatlary, aýdymlary gatyp düşüp ýerine düşýär da. Galipden kep çıkarıyor, şaşırıyor. Nimettin ayı, diyecek zaten yok da, diyemeyen manasip boru nokta. Şimdi bu manayı çek koyanlardan ballahacı değillerine, neyme gödönge vermeli. Ballahacı değillerine, esası gödönge vermeliler. Dengizin ummanla, arifamız, ballahacı ifaradı, neyme aysan, neyse aysan, ol ağız. O adam şeyle sun motor verilen adamda. Şeyle sun motor verilen adam. Yarımın yalanı vardı, gittiğinin yamanı vardı. Yarımın yalanı vardı, gittiğinin yamanı vardı. Yarım bir garibim dedi, yarım bir garibim dedi. İyi yüz benim bildi. Yüzüm benim değil, ay gülüm gelir zırları zırları. Yaşadım yattım sıkma, yaşadım undurma diyen pehmli söz var. Nasıl bunun çok undurma çok yaşadımdan bilen bizim ıssat bakşıyımız, ıssat sağlığınamız, merhum Ballı Hacıoğlu'nu yattırmak makul bilir. Ballı Halipe arada isem Issat Halipe onu küçülükten ovamızda toya geliydi. Bizim o hası şoğraktık. Sonra urcu edip dinleyerdik. Toya oturyanca ukuyumu tısıda yatman. Süleyman Halipe ama Kur'an Karacava, Ahmet Oğul Muradov ve Halipe'ler. Şolarım şu ova toya gelenine bar toylarını taşlap şoğun yürütü toyalman qaraşadılar da Ballı Halipe. Benim olan arasında ösümden şu burada da qaraşanlıklarını bilýän tebäbi gelir plan aydım haş edecek, ya plan sağ haş edecek. Ballı Halipe tuğruma şeyle ussat bolan hem çalıp hem aýtmak diýilýän ol ussatlaň edilýän da. Hangadir, o tangadir
atmanım ay bir Vallahi Halife var adaydığımızda vallahi Hacif diyen adam o Utay tarafın TV'ye zekin verilen adam bu ütteşkilerin aydımları aydım yerine etirene de dürlü sesler daydı bilen belet bağışlıyor. Hem de hakiki kompozitör sağdanlar bunun ikisinin hem sağdan hem başka ikisi cemleri bir vallahi Halife diyen adam bir ütteşkir bir de bir yol boyu giden adam şu halkımla ilimizde şeyler ütteşk yol boyu ütteşk aydınlar aydıp bize şeyler buğdatlar döret kıyısı vatın ömrüsün buğdatlar döret giden adam. Türkmenistan'ın attığı artisti Halifamız Ballı Hazifi yattığımızda zehinli aydımçı hem zehinli sağdanını kompozitör gözümüze eliydi. Ortada da dünya Türkmenlerin arasında giyinden tanılayan bağışı sağdanını hükmünde tanılıyor. Sunota gelmeme sebep olan bağışı sağdanını. Ballı Hacif'in sunotuna men diýsem ulu baha beren, ul gaýtalanmajak sunotda. Ol adamlar Allah tarapyn gelen adamlar diýip pikir edýänler men. Olar ýaly dehin, olar ýaly sunot gaýtalanmajak sunot. Men diýjek bolan adam özi çalyp özi aýtýar-da. Bir sözüm yetmejek wagt bar da, bir wagt bedende bir söz yeten okda. Men şon ýaly Recep Uluw bar, Atabay Çaruly, edil şon ýaly Ballı Hacif diýen ägirt bilen birde. Men onu hemme halkam, hemme meni şuat men bilen razylaşygyny bilýän adamlaryň tedavi muştaklarynyň şeýle dinleýijilerim ýa olar ýaly gaýtalanmajak sunut bir 100 ýyldan bir tapar diýil ýa bolsa 100 ýyldan bir taparam bilmem kädiýän mene dogry aýtdym. O ballar ütkürüksün mü? O çal şey, ayrı şey, bu gaytalanmayacaksın mı? Gatı ustad olun ballı. Aydın da, sağda da. O sağdan perdeden batanla da ütkürüş var yara. Onu ya şu adam etmek mümkün. Ya şu adamın alyan perdelerini, belki hizarşını şu adam mümkün. Ya bir mılayım şey oradan çalıyor. Ballı kampadı, troll. O drone yerine haydi boş var öyle. Ha ayıtlılar oldu. Evet, içimde min demeyen talanlar içime, ballı içime min demeyen oldu. Ballı öyle yol boyu gitti. Katı ulu yol boydu. Sunut aleminde, sunut barıda devasında bizim bir büyük evrdimi oldu. O Ballı Hazif değil ya. Sunut alemine gelende ol adamlar yaktılar geçip olmuyor. Ballı Hacif 80-nji ýyllarda şu Türkmen halkynyň bir kalbyna siňen bagşy hükümini tanalýar. Ol şo döwürde biz dostluğumuz başlady. Ondan soňra 90-njy ýyllarda biz oň bilen has kämilleşen saz rollaryny aýdymlary, şo akordeona geçirilen aýdymlar, beýlek aýdymlary, Yamaha saz rollaryny biz täzeden işläp şol aýdymlary estrada yolunu hem de halk aydınları tiyade uşun verip şol aydınları işlep başladık. 70-nji ýylyň aşy 26-njy hafta orada ben ýarynda çıkan nokta. Ona Ballı Halifada geldi, 8-9 bar okuduksa. Aha, aýyr benim Maratrawynyň medeniýet öýünde işleýärdiler. Onda aýyr estrada diýip estradany diýen bir ortadan bir akordeonu bar. Şonar bir maksat çağırlan ileri deyip bir Gans Klos deyip bir kino giderdi bir var. Ay şoň sağadını çalıp başladı oğlum bir hayran alım. Ona men tükettim bir dinle orta çalýar mukayet. Studentlik barsı gowu düşürüň söýgüsini adam beri. Şey gow çykyş etip başlady institutda. Ondan köp kişi sarp oýdum sağlarını ilep başladylar. Ol başda men kontumda ýaşady. Başda gelenine 3-4 aýaly. Ondan aralygyna bir kwartira otada ýüregimizde ýene gelýär. Ondan şonu bar studentler gelýär da kontum, barlyny dinleýärdiler. Şu ýadama 3-4 saatlap gaýtalaman sağlaryny çalýar da. Otada näçe saz ýatýar. Arzyny diskem çalýar, halk sağlary çalýar.
kim näme haşetdi şonu çap bilýät da. Men şondyna gaty ultar koýan. O näet o ýaş bolan onça saat, onça aýdym kellerine söýe. Ya wagtda ýylyň içinde hem aýtym hem saçal. Ona men bir zadyna haýranlandım. Muzikantlar, indi akordeonçylar bardy. Şolara bir zat görkezek görüm. Armiýadan soň men institutda giremden şu armiýada saat çalýardy. Men armiýa gitmegem şu saat ýürüp öwrenip gitdim. Bilýän şu armiýada şu saat ýokman gerekdi. Muňa marşlaýan kydylýar. Ve uç torunlardan çalınan şeyler odan marşlar. Onun hemmesi eskerler dem bile üye aydarına da şoka çalınırdı. Şonda bir yerinde bir kusok var da çek kaptırlı sağ kaptırlı çalınır. Şonu görkezdim moçunu var kıyınçılık görmeyen aldı da. Mene onun aytmayın bile hakiki ulu eğer sağlarına da. Şonu aldı da şu. Men şonu hayran aldım. Yani şu tayin görkezeyim. Ballı neresinden alan yeri, nimetme, kıyınçılıksız alan kuşoğlu ne şutayı. Yani şu çep baktırılan kıyınçılık görmeyen ballı. Şonu eyyâmen o tarpa oydun hakiki, bağışı hakiki muzikanttı.